73-lenji jelese sorag-jogap bölüminden. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem Müslüman oğlum, elhamdülillahi vel minne yine de nobat gelip ýetdi sorag-jogap bölümine. Jelesäň umumyn başynda bir has zatlary tabşyrmam bar. Bi aýtjak zadym-da elbetde owal-da men gürrüňiň barysyny aýdygly. O-da şu zamanda biziň iýmitlerimiziň zadyň gaty bir güýji azalygly. Gadym sary ýagy içýän türkmen indi tapmak kyn. Guruk ýagy iýýän türkmen indi tapmak kyn. Ýumurtgamyz-da bolsa şü görüp duran günümiz, towugymyz-da bolsa şü görüp duran günümiz, çöregimiz-de bolsa şü görüp duran günümiz. Ýöne şu arada bir beter bir peýdaly zadyň biri näme? Kepek. Türkmen kepek diýende alyja sygyr ýadyna düşýär. Şo sygyra berilýär da. Kän goýna berip ýören zat däl. Otam şu kepek bugdaýyň gabygy şo musulman doganlaň. Mal-gara bereňde, sygyra bereňde emmanyň özi awazallanyberýär şoň. Onsoň şonda bir has bir güýç bar musulman doganlar. Şu bugdaýyň gabygynda şu günki biz ak un, ak un, ak un, ak un, ak çörek diýip beter şoňa ýörtýäs-ä, şonda güýç ýok. Güýç ýoklugyny şu özüň keseňde bölüp alaňda-da belli, özi üzülip barýandyr. Onsoň musulman doganlarym, eger öýde çörek bişirýän bolsak, Zerur gerekdi şu arassaja kepekden mana gadym biziň kepekimiz şu çörek bilen bilemişdik ýani gadym zamanda kepegi aýyrmarlamişdik musulman doganlarym hemmesi bilemişdik şoň ýani otam şu kepegi una bollugyna görä garyp barahym şo suratynda hamir edip pişirmeklik beter jan saglygyňa peýda biz gadym werziş etýän wagtlarymyz hop gaty werziş edilerdi güýçli temrinler edilerdi otam ýaraňak Görseň malahym temrin edip ýaň gözüň garaňky ýa. Weh bi näzje bolýa. Otam şondan kemput içmek kemput içip ýumurtga bolsa dört-bäş senden malahym gönderip ýa çig ýumurtgany. Şoňa meňzeş malahym bir bir başardygymyza görä gawrak diýen zatlary iýerdik-da. Otam bu bir gün iki gün peýda berýä soram ýene-de şu öňki gün. Otam soram biz şi Wehep Galynjyň daýanlary bardyk biz. Şu Wehep Galynjy ke şu günki gün Kuran ahun Tahyryň ogly Hulasa Seýfiýe doganlaň bir men pir diýip duran musulman doganlaň biri şoda owal bir şi rezmi işläp beren bir jawan oglanlaň biri. O bir muň ýanyna bardyk. Soram aňyrda ol ustaz muhterem Tuwak Sähnäň ýanyna bardyk. O-da şu ugurda billahi şondan peýdalanan adamymyz elbetde Tuwak Sähne. Osam soram bula bir werziş etýärler emalarynyň o-da bölek-bölek Jan Hudaý, ohm agyz jyda bilmän siz näme iýýäňiz diýdim bulara. Ohm bular bize kepek iýýär diýdi. Men jan dogan kepegi-de adam iýermi, kepek sygyr iýýär diýýäs-dä biz. Görsem ýok, çyny bilenmişdik bular, kepegi iýerlemişdik. Otam soran musulman doganlarym men şony özüm tejribe edip gördüm. Siz güne birtje galam. Şu birtje galam elbeti oň iýmesi beter gaty gyn zat ýani. Bokurdagyňdan-da geçýän zat däl. Otam ony bar ahym ýogurtçyga, suwuk bir suwuk damaga, ýa parh etmeýär şu çekdirmä guý, süzmä guý. Suwuk damagy bir galam iki galam bir galam iki galam güne barahym şony eger şu suratynda barahym iýmite goşulsa musulman doganlarym şol gaty peýda göz garaňkyma zäf bir walahy jismi taýdan awal ahyr Allah şol beter bir güýçli zadyň biri musulman doganlarym. Soňra bizde ol kemputdan semputdan ýumurtganyň sarysyny içmeden hemmesini dyndyk musulman şo bilen harjymyzda nagadar barahym azaldy soňra. Olam şo taýdan şony eger edip bolsa şi Akgalada-da bir bir hindu bir dükter bardy. O men şo oglan kamula bardylar soram gitdiler ki ýa öldi men bilmedim gitdiler galyben. Şondan soň şo dükterleň biri şo haýsy bir meriz barsa şoňa kebek buýrarmyş-da sen kefek iý kefek iý. Olam şo taýdan inşallah taala säý edeýli şol bugdaýyň gabygy kebek diýende adada sygyr ýadyňa düşse düşsün ýöne şi bugdaýyň gabygy şo başga bir zat däl şi. Biziň iýmeli zadymyz hakykatdan-da şi. Otam şoň bir arassajasyny alyp, barahym şi gözüň garaňky ýa bolsa sen janyň sag bolsun. Ha şu durşuna şuny barahym ýogurda bir suwuk damaga sen öýdäkilere aýdyp bermeseň bolsa garýar şuňa diýip barahym. Şi höwürem musulman doganlam gaty bir peýdaly zatdyr. Inşallah şoň sebäbine nagadar ha zäfler iki biziň jismimizde ba şoňa olakam bir inşallah sebäp bolar güýçleneris, kuwwatlanarys. Hadysda gelýär, El mu'minul gawi haýrun minel mu'minid zaif. Pygamber aleyhisselam imanly adamyňky kuwwaty bar. Ha, gawi imanly adam, imanly zenana zeif imanly adamdan gawy diýipdir musulman doganlar. Bu birde şol köplenç iç gatymalar bar. Iç gatymaklyk bir özi ulakan bir dert. Şu içiňde bir aňyrbaş bir ýumşatýan zat, elbetde babasylly bar adamla habardar bolsun ki ol içiňi beter ýumşadyp da barýan gaýtam zähmete goýamasyn. Hop baraýly soraglaň bölümine. Bismillah. Başdan üç Salam aleyküm. Wa aleyküm selam we rahmetullah. Hany oglan gowmy? Hafız abi ýagşy mal okalyň. Gowy dämi onda? Sagmantyň özüň. Ay Mazal biz evveli nefer gelip biri bu ne diýende. Gülen özi üç nefer bar. Kimi de vurdum. Jam musulmanyň. Ha. Ýagşy dämi? Gowy dämi onda? Gowy, gowy, elhamdülillah, gowy. Salamat boluň. Hafız bir iki däne bir soalymyz bar, şony sorap göreýin, näçe göreýin. Hawa, Oň sözü adamda da üýşer. Bolar, bolar. Şu, ay, yo, aýtjak bolýan şu bir adamy metjidiň içinde gömmek dogrymy, dogry dälmi? Şuny bir aýt ber maňa. Şony men Merkat diýip biziň bir kitabymyz bar. Moleli Kaýry rahmetullahi aleýh. Otam şo metjidiň kenarynda, bir gyragynda, bir zadynda Şol marahym gömmeklige zat etmeklige bir ýokuş görmäpdir dogrusy kitabyň özi asyl kitapda gelen zat şol. Ýöne bir zat bar, bir düzgün bar, bir gaide bar. Ýöne bir lahza men düýn şol mutalamdan indi geçdi. Eger şu wagtda şony gözläp tapybilsem, ýöne bir göreýin şony. 362 sepe göreýin şuny. Ine şu Hanefi mezhebin kitaby şu. Hanefi mezhebin kitaby şuňa Maariful Kuran diýildi. Mufti Mehmet Şefi Osmani rahmetullahi aleyhiň Hanefi mezhepde bir çyn ynam edilýän ulamalaryň biri, şu 14 jilt tefsiri Ehl-i Sünnetiň arasynda biziň ulakan ustadymyz Molana Muhammet Ýusuf rahmetullah şuny terjime etdi. Şuň awalky jildiniň 362-nji sefesinde ştada bir düzgün aýdypdyr. O düzgünde şu ki, ýagny bir haýsy bir adam başga bir dogry zady etjek bolsa diýýär-de. Inki alemi emri jaiz enjam diýär. Bir alym adam hukm şeriýeti barlygyny bilýär. Ozam ýöne diýýär, Emma ez enjaman ehsas şewed ki jahilan we nadanan ezen der iştibah karar gerifte karhay najaiz enjam midehend. Başga ki bilmeýän adamlar bar, ähli ilim, merkatda görüpdir, beýle görüpdir, bir zadyň barlygyny bilýär kitapda. Emma şu alymyň şi işi etmekliginde başga ki nadan adamlar bilen nisbet ylymsyz adamlar bar, şondan bar hem şoň eden işinden bir galat fikre düşüp najaýyz işleri etjek bolsalar, pes in emri jaiz der hakky u niz memnu we najaýyz haçyr diýipdir. Düşünýän, şeýle bilýän aýdýarlar. Bir dogry zat bar, dogry zadyň yzyndan gitjek, telekä barajak. Şol ýalakda-da gaty göwrämizi çekmek gerek. Gynansak-da, sen şu güne türkmen il arasynda bizi şol metjidiň içinde gömlen adamyň hakyny görüp dursa, Keşadada baryp bara hem şeýle elin gowşuryp durýarlar gabryň öňünde. Halyňki diriň öňünde-de elin gowşuryp durmak dogry däl. Pygamber Hudaýsalam nähi edipdir şuny. O-da şu kitapda bar. Bu-da meň aýtýan gürrüňim däl. Mufti Mehmet Şefi Osmani rahmetullahi aleý, Allama Jessas rahmetullahi aleýden, ýagny 700 ýyldan mundan ozal geçen alymy ähli sünnetden şu kitapda nagyl edipdir ki, elin gowşuryp durmaklyk hiç bir adamyň öňünde, ne ahun, ne molla, hatda pygamber hiç kim öňünde dogry däl. Ozam o dada baryp gyna hakda şuň gün görüp dursa, kişi öliň öňünde baryp elini gowşuryp durýarlar. O şoňa meňzeş baragyň najaýyz zatlara sebäp bolup dur. Şo taýdan beýle bir zatlardan biz gaty göwrämizi çekmeklik gerek. Ýo, aýtjak bolan men başga adam men işim ýok. Indi biziň öz obamyzda bir kary bardy. Habarym bar kimdigini bilýän. Hawa. Oň şoň barýan bir ahun, ahun ogly şony etdirdi. Başga ýene bir kary ogly bardy. Ol etdirmejek boldy. Dogry. Bir ahun ogly bar, şu etdirdi. Şol etdirmedigi, şoň etdirmedigi, etdirmejek bolýany beter, şo dogry. Çünki näme diýip sen muň geljekde yzy nämä barjakdygy belli däl. Şon. Mesjit diýenleri bir Hudaý Tagalaň ybadatyny etmeli ýeri. O taýda gabrystan däl ki, o taýdan gabr eder ýaly. Indi ýaňky aýdanym-da, bu kitabe gezek galsa, hä, bar zat, ýok zat däl. Emma şu zatlaryň yzy telekä barjak bolanlygy derekli şeýle bir zatdan gaty göwrämizi çekmeklik gerek we ahun ulamalary-da şeýle bir zadyň najaýyzdygy belli bolýar. Şony nädip gözümiz bilen görüp dur şu wagt. Ki şeýle bir zadyň yzy telekä barýar gynansak. Hop, başga näme soraň Hawa, bar? Hafyz sahip. Ozam-da bir de öten agşam bular live goýupdyr, bular ýekdere bir başga adam ýok diýen bir 3-4 nefer bize ýokary çekmeýär bular hiç muwa. Hiç kimde Hawa. çekip batanak. Ýekdere diýen bular işi bir ihanet, ihanete meňzeş diýen ýaly. Bize bir şulardan ýaňa bizar bolup bize näme diýjegini de bileňok adam. Hawa, bular Onda bar, Ymam Ryzaň içinde bir zat goýupdyrlar. Ymam Ryzaň içinde. O taýdan çykardylarmy, bir zat etdilermi, biljek ýa nämedigini. Hawa, şi musulman doganlaryň edip duran ýagdaýy beter biderek. Şul bihut fezaý mejazyny gyýyk-çyýyga çekýärler bilýäňmi? Ony bize zol aýdyp du, adyňy tutup du, kitaby kategorizat etdi diýip du, bilmeýän ýene bir zat diýip du. Ony meni mejbur bolup arda kepleýän dogrusy. Oňa aýtjak bolýanym şu musulman doganlarymyzdan biz bitin türkmen iliň tagazasy, islegi şi ki aga biz owal aýtýan gürrüňimiz fezaý mejazyny gelip şulh etmelidä. Seň gürrüňiň barmy, bähsiň barmy aga gyýyk-çyýyk edip bermäňdä. Ine kem motor, maşyn hemme zat teýýar. Wagtyny belläp, taryhyny belläp, mowzusyny belläp, şo suratynda bar ahym bir daber wagt ortadan belläp, durbin iki tarapdan elle nämedir iki sagadyň içinde hemme gürrüňi öwün ardyn ýygnakanam bar kimiň haklygyny, kimiň nahaklygyny, kimiň aýtýanyň batyldygyny, kimiň aýtýanyň haklygyny bar ahym rahatjyk belli edamaly. Emma gynansakda bile ola bar ahym şony etmäni, şony bilýände öz alyp barýan ýoluň nahaklygyny, hakykat bilýände gelse otursa barasy basyljaklygyny şu taýdan şol gyýkçyk edip kesip geldi. Meňä maslahatym şi, şul adamlar külen indemesizlik dogrusy. Iňki gawus şo-da ýani. Berekella, berekella. Sen-de şoňa madem hiç bir ýazyp diýermi, edip diýermi, deým özleri her näme etse etsin. Men ne Bize şolaryň peder köçümiz ýok, ýazadymyz ýok. Men de dogrusy başarsam ýazjak ki. Ýöne bula näme etýärler, getirip dogry seň manyň ýeliňe basýarlar. Kitabyň öňüni alapdyr, ýa gyýçy edipdir, falan edipdir, ony alap dur-da bilýäňmi? Ony çäräm töketýän käwagtlarda. Ýogsa men onuň ne laýwyna baran, ne ýene bir zat eden, kepim gürüm ýok olar bilen. Öňräkden men şo men şonuň hakynda bir hiç zat diýemok. Ulamalar bir zat diýipdir, men şoň fetwasyny goýýan, bir zat etýän. Ýene inşallah mundan beýläk çeşme inşallah, käräk säý ederin inşallah. Belki Hudaý Tagala olar-da dogry ýola hidaýat etsin jan Allam. Amin, amin. Dogan kabul olsun, salam. Om Absap ahyrdan sen bir gowy doga et, eşitdiňmi? Aki Tajan ahun Dimarsany şoň bir gowy doga et ber bize bir. Ya Rahman Rahim. Ya Mujibel Dawat, Ya Semil. Amin. Amin. Allahümme eşfi ve fekku lima tuhibbu ve Allahümme eşfi Salamat bol Hafyz sahip. Eliň agyrmasyn. Bolýa bolýa Allah ýaram. Bolýa jazakumullah. Eliň agyrmasyn. Bolýa hoş. Özüň çykar Hafyzjan. Bolýa bolýa. Çeşme. Ha? Ya bilmedim. Jazakumullah. Bir musulman doganymyz diýipdir, men hemişe bigarar diýipdir-de. We-de bikararlygyňa ynsanyň ämaly sebäp bolýar. Kuranda gelýär, Älä bi-zikrillähi tetmeinnul kulub gelýär. Ki ýürekleň aramlaşy Allanyň ýady bilen, Alla görä bolmaklyk bilen, Allaň şerigatyna görä bolmaklyk bilen. Osam eger ýüregiňde aramyş ýok bolsa, sukun ýok bolsa, bir jaýlyk ýok bolsa, ämallaryň diýer. Öýde ekiz, haram ekiz ahun bolsun, molla bolsun, eneň bolsun, ataň bolsun, tawus bolsun, taplyk suratynda bolsun, janly zatlaryň ekizi, derýa ýene bir zat bu taýby ýok. Şol ekizleri albomyň bolsun, bar ýoguny çykardaň nabut etdäň olary. Hiç gaýsyny öýde saklamak dogry däl, olar küllen haramdyr. Öýüňde alaja bolsa, dadram bolsa, gözünde ýamaş bolsa, şuňa meňzeş zatlar gözi bolsa, şu zatlar aýrylmaly, şu zatlar öýe näme edýär, jyn getirýär, Şo suratdan rahmet perişde öýden çykýarlar. Oň şo zatlary çykarmaly. Öýde telewiziony kontrol etmeli. Telewizion eke şu gün baraka şonda film pahş edilýär. Şoň ýüzden 99-y mährem kim, namährem kim, muzik näme, saz näme, musigy näme, bu zatlar derňanak. Otam ol biziň mezhep boýunça musulman doganlar ahym, dört mezhep äsli boýunça ola dogruja haram zat, şo zatlar ýaşaýyşdan çykarmaly. Otam namazyňa gaýym bolmaklyk we asyl günäden gaçmaklyk bilýäňmi? Asyl günäden gaçmaly biz. Namaz, araza, ýene bir abla jaýynda günäden gaçmaklyk we inşallah barasyn şolaň bereketine ýüregiňe aramyş geler. Her wagtda ýüregiňde perişanlyk boljak bolsa, bu zatlary edip beren wagtyňda-da Hasbunallahu we ni'mel wekili kän okyň. Hasbunallah, Allah bize kafi, we ni'mel wekil nagadar gawy iş dogurlaýan diýip aýtdyr. Hasbunallahu we ni'mel wekil. Eger ihýanan ýazgysy gerek bolsa, şol äkiden gelme bolýaňyz. Telegramdan ýa WhatsAppdan peýam beriň, inşallah iberer. Instagramda biter sany kän bolýar, otada jogap berip bilmeýän bagyşlaň umumy suratynda. Men gözüm şu molla Hemzede. Geljek ýaňkam musulmanlygym. Gelsin biz şundan bir zat öwreneli. Hawa. Zat bilen meýýar öwreneli, öwrenjek zadymyz bar şu musulmanlygyndan gelmermi? Men gözüm şunda dogrusy. Agzyň dolduryp sen şu zada şeý diýýärsiň. Gelsin biz senden zat öwrensekmiş dogrusy. Hop. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Aleyküm selam wa rahmatullah. Salam alaikum. Salam Elhamdülillah. Gowmy özüňiz? Jam musulman oglum. Soraň bolsa aýda. Kabul bolsun ustad. Özüňe kabul. Gowmy özüň? Elhamdülillah. Ustad. Jan. Şi Hajj Akbar Hajj Akbar näme fargy bar beýleki hajlar birle? Hajj Akbar diýýärler. Ha bilýän aýtýan. Bi bir türkmen il arasynda bir zady ýoň edip. Ustad ses barýamy? Ha sesiň gelýär hawa. Sesiň gelýär. Eşidýäňmi? Bir türkmen il arasynda bir zady ýoň edipdirler da. O da näme? Şol Hajj Ekber diýenleri Arafaň dagy Arafa güni bar Arafa güni, 9 güni. Ulaltýarlar, aý biz haç keýp etdiler falany keýp haj etdi. Hawa, bir de sebret şu aýatyň getirin sure Toba başlagadyr. Inänekem hawa. Inänekem Sure Tobada üçlenji aýatda we edanun minallahi we rasulihi ilen nas ýewmel hajjil ekber gelýär. Bilýäňmi? Ki Allah tarapyndan bir elan, pygamber tarapyndan elan adamlara ýewmel hajjil ekber. Hajj ekber diýip näme diýerler? Şu hajy ki inänekem Zilkad, Zilhajja başda 10 gün haç günleri bar ya. Şoňa hajj ekber diýerler. Onda türkmen il arasynda palan gün şol barahym bilmeýän juma, ýa Arafa güni şoň 10-njy güne düşse, bir zat düşse, başda Arafa güni Juma güni düşse şonda Hajy Ekber bolýar, bir zat bolýar, bir bärden bir şaw-şaw gürrüň bi. Kitapda men şu wagta çenli gören gürrüňimde, ussatdan eşiden gürrüňimde şi, Hajy Ekber diýerler, şu hajy ki farz haja gitýärler ahy. Şu haç. Bir türkmen il arasynda bärdäki bir şaw-şaw. Meň okuyanyma görä, meň bilenime görä şu form. Bir bärde bir gürrüň ýaly. Hop, başla. Sesim barýarmy? Sesiň gelmedi. Hop. Hazır tesbir var. Tesbir. Hawa. Sesim barýarmy? Sesiň gelmedi. Dikkat musulman doganlarym bolsa, Hajj Ekber diýip başga bir haja diýilmeýär. ya. Şu farz hajy ki, inälekin şo gitdiler ahy. Şu bir Zilhijjäň 10 gününiň içinde edilýän haja Hajj Ekber diýildi. Men eden tahkygym şo, wallahu alam bissawab. Ussadymdan eşden gürrüňde şo. Başga bir kemana bärde aýdylýar hamana jumma güni şo bir Arafa güni şo güni düşse şoňa bara Hajj Ekber diýilýär bir zat diýilýär. Men beýle bir zat eşdemakdym, göremakdym, ussatlarym hem şony täýit etmedi musulman doganlar. Bir musulman doganymyz sikde edipdir. Otam ýaňky namazy näpürüm okaýarlygyny suralar zatlar bilenok diýýär. Näpürüm ki başarsa, ýani hemin gadar ki bilýän namaz okamaly, ruku etmeli, sejde etmeli, Ol bir tory ki bilýär, şol mugdar bar. Ahim nämesin namazyny okydy. Ozam gaçdyrýarlaryny bilip duran bolsa, gaçdyrýarlaryny bilip duran bolsa, näme form näjeligini bilmedi, hereket etdik bolsa, ahyrynda bar ahim sejde säw etdi. Ýok, gaçdyrarlygyny bilmeýär. Hem de ruku sejde edip bar ahim. Galan zady ýerine ýetirip şu suratynda Allah tebarek taala fazyny salyp inşallah kabul eder. Eger gaçdyrýanlygyny bilýän bolsa ahyrynda sežde etsin. Bolar inşallah çäşin. Hop. Hop, täze bir musulman doganym hawa bir derdi sorapdyr da bilýän, şu adam hajyda barýarlar, gitýärler. Näme hem geljekler. Öňräkde bir gürrüňde aýtdym, bu bir şerigat boýundan aýratyn bir mährem namährem gaçdyryp aýal doganyň, eneň, gyzyň, gelnejeň, ejekeň, ýegeniň, dogtaremmäň şu bir topar erkekden arasynda gaçyp girip çykmaklyk musulman dogan set derset haramdyr. Bu din diýanatdan başga musulman dogan bir namys diýip bir zat bar adamda gaýrat diýip bir zat bar adamda wallahi ony biraz oýlansak şu zatda gaty bir teleke zat. Onam şo taýdan aýal doganlarym sizdeki kyýamata imanyňyz bar Ölen bolsa dirilmekde imanyňyz bar, günä sogaba imanyňyz bar, hajyňa gitme bolsa şu öýden hoşlaşdan galyň. Ine hem geljek dogry inşallah sag-aman gelsin. Oň öňünden çykyp bara hem baryp da musulman doganlarym bula gaty bir günäkärçilik. Ol bir hajagy ki haja barýa elinden gelip durupda şolary gaýtarmasa men heýran şul hajylaryň näme hajysy kabul bolmaz. Ine eken beýläk bardy lepbeýk lepbeýk ýa Alla sen näme sen teýýar teýýar men diýip öwrüp gelende-de owal düşünişmän gidipdir. Indi taze düşünişen bolsa, şeý öwürde şo öýlerine zeň urup, içerdäkilere zeň urup şeýle şeýle, ol öňüňizden-de çykamaň, oturan çykamaň, men özüm gelerin, öýden çykmak gerekýär diýip şo tabşyrmasyn musulman dogan, şol hajaga-da gynansak-da şolaryň günäsine şerik bolup, hajysynyň kabul bolmasy musulman doganlarym gaty kyn ýatýar. Şu taýda bir musulman doganym tagaza edipdir ýaňy. Şony getireýin men. Ýa-ni çenem. Üç tane uraýlymy? Hop. Uraýly. Assalamu alaykum. Assalamu alaykum. Assalamu alaykum. Sesim barýar musulman dogan? Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam. Sag aman otyrsyň? Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam. Ýagşymy halyň halyň? Sesim gelýärmi? Ha, gelýär, gelýär, ha, gelýär. Jam musulman dogan, aýda, soragyňy aýda. Gelýär, gelýär, ha. Gelýär sesin. Ha, sesin gelýär, aýda. Internetiň zeýif. Ýeke ýekeräk getiramaly näme gurban bolarlar. Assalamu alaykum. Assalamu alaykum. Aleyküm assalam. Sag mı atıyorsun? Ýakynrak gelsene, ýakynrak gel, özüň kökelmeseň aýby ýok. Ýakynrak gel, ýakyndan keple. Sesim gelýärmi? Gelýär şu wagt, gelýär, aýda. Ahun näde Allah kuwat. Din saňa kuwat. Jamsman. Soragym bardy. Aýda. Nedaýy gaýyp barada. Aýryjak ýaly şu gürrüň bary. Hawa. Mowlana Muhammed Umar Serbazyň Aýa bimariha mosri hassan diýip bir kitaby bar. Dogrudyr. Kitapda Nedaýy jogap beripdir. Hawa. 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 Onuň bir etiraz edilen Mollaneddin Molla Hajy Nebi doganymyz laý goýupdyrlar. Sahaýy diýýär. Sahaby görme, sahaby görme özi başga zat diýýär. Pirleri başga zat diýýär. Indi öz piri bilen murseli bar diýip aýtýar. Laýda, piri bilen beýan etýär. Biz diýýär, Mahkum etýär diýýär birine. Bulaň özi seýerde. Ýöne şol Nedaýy gaýyp barada Mowlana Muhammet Umar Serbazi rahimullah şol Aýa bimariha Muhsin Hüseýin kitab barada şony bir açyklap berjekmi? Ode musulman dogan sesi owadan gelenak. Musulman dogan sorap du ki öten agşam molla hemze musulman dogan molla metin musulman dogan live goýupdyrlar. Osam şol live-da da iddia edipdirler ki Hafyz Jölmäň özi bilen pirleri aýtýan zatlar bir-birinden parh etýär. Gürrüň näme üstünde? Elbetde men bilmeýän Molla Metin Nogtaş kitabyň ady şonda ýatyr nädir? Molana Muhammed Serbazi rahmetullahi aleyhiň bir kitaby bar, Aýa bimary hem musri hassan bimelisi ýokaşýarmy ýokaşmaýar. Odam şoň içinde bir näçe surat şi ölüleri şeýle çagyrdyň şeýle bolýar, şeýle çagyrdyň şeýle bolýar diýip bir näçe surat beýan edipdir. Odam gyna hakda şu musulman dogumyz gelip orta gelipdir, inälekem Muň pirler başga bir zat diýýär, bu-da özi başga bir zat diýýär diýip şeýle bir düwün orta atyp. Dykgat ediň musulman doganlar-da, men öz awalky kitabymda-da ýazdym şu gürrüňi. Mowlana Muhammet Ömer Sarbazi rahmetullahi aleyh men şahsan özüne name ýazdym şu meselede. Jenap Mowlana diýdim. Ileriki bu kiçijik kitap bi. Şuny ýazjak bir kitap. Şuny ýazjak. Bu kitap o däl elbetde. Bu topçulyk hakynda. Ha. Bu kiçijik kitap. Men Mowlana diýdim. Sen şu kitapda bir zat ýazypdyrsyň diýdim. Şunda bütün sorular cevaz beripdirsiň diýdim. Emma Şemşir Borani bir soňky ýazan kitaby bar. Onda sen külli zatlar dogry däl, şirk, beýle şeýle diýipdirin diýdim. Şuň haýsy dogry, haýsyny amal etmeli diýemde, Molana tarapdan maňa jogap gelip ýetmedi. Meň bir dostum bar, Moli Hamdullah diýen afgany musulman doganlarymyz, Haşda şu wagt bolmany gazy tanylýar. Şoň has şägirtleriniň biri. Şoň üstünden soram soratdym. Molana aýdypdyr şonda bi kitaby keşip kiçijik kitap aýa bimari hem osli hasaniýa muny men diýipdir 40 ýylla munda bolýadym şo şol wagtdyky diýipdir Beruşda gelipdir gabryň daşyndan aýlanyp gum diýip beren wagtlary men şo wagtlar haýkyjy kurban ahim edin takygymy ora ýazdym meň agydam bu dä men şu şemşir borranýaka agyda bilen diýipdir ondan soramda perezen eger Molana Omar Serbaýragyny şeý diýmedik-de bolsa Hanefi mezhepde bir düzgün bar, bir kanun bar. Hamana şu bir bir kitap berýär, bir alym bir kitap berýär. Şu alym soňam başga bir kitap berýär. Şoň soňky ýazan kitaby bilen şoň başdaky ýazan zady deň gelmese näme edilýär? Şoň soňky ýazan kitabyna görä näme etmeli? Amal etmeli diýär. Ine eken bolsa, men bir şoň seferini tapjak bolaýyn ýöne. Awal ýatdaş edip goýdum da. Şu mesele bir usuly taýdan Hanefi mezhepde bir ýazylan bir mesele başlada. İnäleken sadadyr galiben. Tedoheştado. İnäleken. İnäleken o da şu usuly ifta Mufti Mehmet Tagi Osmani hafizullah ýazan kitaby usuly ifta şi elhamdülillah wal minne biz de şunu ders edip aldyk. Şun 188 seferine gelýär. In wujida qawlani mutaaridan Iki däne kep tapylsa, bir-birine ters diýýär. O tada bir zat diýipdir, bu tada bir zat diýipdir. Wa kad rujjiha kullu wahidin minhuma. Oňa-da fetwa berlen ýeri bar, muňa-da fetwa berlen ýeri bar. Näme etmeli diýýär. Fe in kana kullu terjihin min rajulin wahid. Ikisi betiren fetwa, ikisi bir adamdan bolsa. Mowlana Omar ol bir kitap ýazypdyr, soran bir kitap ýazypdyr. Näme etmeli diýýär? Umile bil mutahhir minhuma in urifat tarih diýipdir. Şoň taryhyny bilmeýän bolsa, şo soňky ýazan kitabyna görä amal etmeklik gerek diýipdir. Onuň şo taýdan Mowlana Mustafa rahmetullahi şu ýazan zady, Şemşiri Burran soňky ýazan zady, ol öz awalky ýazan zadyny ehtiramy kenara goýup, şoň soňky ýazan zadyna amal etmeklik gerek. Hop, boldumy? Ha, dogry. Saňa ýazan bolsa. Bolýa, bolýa. Başga soragyň barmy? Salamat bol. Bolýa musulman bolýa. Allah ýaranym bolsun. Musulman doganymyzyň soragy bitdi. Başga özlerini sorag belki ýazgylardan. Ha. Ine, Şu ýaňky getirenim Hajy Nebitdimi? Eger men Hajy Nebidi getirem bolsam bilmem gardaş. Hawa, men oň, oň ady däldir, bilýäň. Hajy Nebit bir haýsy hüjräň adamdygyny bir belli etsin. Ondan soňra bir göreris. Tada musulman doganymyz sorapdyr. Jiger guşam diýipdir-de. Oglanjygym aýryldy, gyz aýrylypdyr-la. Her parh etmeýär, haýsy bir söýýän, gawurýan aýrylypdyr. Otam şoň äkidini saklasam, ýene maňa zyýany barmy diýýär. Dykgat ediň musulman doganlarym-de, älem-jahanda ýeke bir döwmeli zat bar. Galan zatlar bejermeli. Eger döwseň-de ýene ýene bejermeli. Ýöne bir zat bar, şony döwmeli, şo döwmeklikde sogap bar. Şo döwmeklikde derejäň artýar. O-da näme? Ýüregiňi döwmeli, şerigatyň tersine. Bolsa musulman doganlarym, şi äkidi söýýäniň bolsun, söýmeýäniň bolsun, gülýajyk ogluň aýrylypdyr, gyzyň aýrylypdyr, parh etmeýär. Allatagala razy bolsun diýip, şo zatlary äpbermeklik gerek. Şo zatlary külli nabut etmeklik gerek. Şo zatlary taşlamaklyk gerek musulman dogan. Parh etmeýär. Bula gonahany bi lezzet. Gaýtam bula seň derdiňi täzeleýär. Şerigat bir zat eke dogry däl diýipdir, bu zatlar biz dogry däl diýipdir suratynda öz ýaşaýşymyzdan çykarmaklygymyz gerek musulman doganlar. Agaýew Farzin ahyrdan beren adamlaň biri. Hop. Ata musulman doganymyz kim bolsa gelsin. Assalamu aleykum. Salam Wa aleykum selam. Kawlan tabi. Salamat bol, dogan kawlan. Özüň kawlan. Gowmy halyň? Azahun otyň bar. Alhamdulillah. Zam musulman dogan, sen aýda. Allah kuwat. Zin salam kuwat. Azahun bir sorag bar. Hawa. Azah şu bir adam dişinde bir peygamber aleyhisselam görse. Hawa. Şol diýşiňde şu özi bolýamy, näme, nä forumrak şuň hukmy, nä forumrak şony bir aýyp berersiň. Bi syrahatan hadysda gelen zat ki Resulullah sallallahu aleýhi we sellem gel mubarek hadysy bar ki şeýtan meni Muhammed Mustafa görä bolup başarmaýar, meňzeş bolup başarmaýar diýýär. Onsoň şo taýdan her kim wagan pygamberi görse, pygamberligini bilse şo pygamberligini gürrüň ýok. Ýöne bir zat bar. Ulamalar şol göreni aýa bagan pygambermi ýa pygamber dämi? Şoňa ençeme alamatlar aýdypdyrlar. Bir alamatynyň biri näme? Şoň saçynda ýigrimden känini pygamberiň ak ýokmuşdyk diýýär. Şony çep hesap bolýar, şeýtan gelýär, dogry pygamberiň şeklinde bolup başarmaýar. Ýöne özüni başga forma edip kökelmekligi, tarapy aldyga salmaklygy bolýan zat. Odam şo taýdan şoňa gaty habardar bolmaklyk gerek. Umumy suratynda bagan aňyrdan gelen pygamberligini Şu şekilde, şu şemaýylda bar hem ýüregine düşse şu pygamber diýip aýdylsa, hawa inşallah şu pygamber sen gördük. Ha, pes onda pygamber öldi tamam där o bärde de. Ýok da, pygamber öldi tamam. Ýok bir gürrüňde bar. Ýok, indi bäzi bäzi gürrüňler eşitýärler, tarap pygamber bolsun, ewliýa bolsun, näme öldi tamam, oň elinden hiç zat ýok. Hiç zat gelenak, gelip bilenak, beýdenak, şeýdenak, şeý nä horumrak bolýar zahun bu ýa şu fikrimiz tarap Hawa. Biziň pygamberiň magamy şu forum, şu ettehiýatoda Esselamu aleýke eýýuhen nebiyyu diýip, biz her gün pygamberimize salam iberip durus her namazda. O-da nä forum salam, şu salam eke-de Esselamu aleýke diýip özüne hitap edip durus. Şu hitap eke-de pygamberimize etýär. Şuny mahsus perişdeler bar, biziň şu salamymyzy pygamberimize Allah Taala perişdeleriň üstüne ýetirýär diýýär. Ýa bärde Allahumma salli okaýas, Allahumma bärik okaýas, şeýle-de perişdeleriň üstünden Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme eltip ýetirilýär diýýär. Ýa ine şu Mekke Medine gitdiler dany. Medine baraňda, dogry şu Pygamber okasaň, dogry şu ruhuna baraňda, Esselamu aleyke ya Resulallah, Esselamu aleyke ya Habiballah diýende, Ya Resulallah, meni kyýamat gün şefaat edewer diýip-de aýtmaklyga-da Şu gabrynyň ýanyna ejaza baý. Om eş, om eşitýärmi hom pygamber aýtsa? Gabrynyň ýanyndan hawa sertdir. Gabrynyň düýbünden sertdir. Ha, bir pes onda biriniň dişine girse, pygamber girse, pygamberiň özi bolýar. Pes maňa bir zat aýtsa da şo pygamberiň özi aýtdygy bolýar. Şeýlemi? Elbetde, o da sada bir gürrüň bar. Şoň aýdan zadyny eşitýäňmi? Bir Ulakan bir pirleň men bir dessanyny okydym-da, ulakan pirleň bir dessanyny okydym. Şonda şo diýipdir-da, men pygamber diýşinde gördüm. Pygamber maňa el-hamr, arak iç, arak iç, arak iç diýip aýtýar diýipdir. O pir, pir oturan bolmaly, muridi gelipdir. Şo muridi gelip pirine diýýär, men diýýär pygamber diýşinde gördüm. Hawa, pygamber maňa diýşinde arak iç diýip aýtdy diýýär. Onda diýipdir, sen näme etdiň diýipdir o-da. Sen näme etdiň diýipdir. Onda men amal etmedim diýipdir. O diýipdir, pir diýipdir, daňa elhamdülillah diýipdir, şerigaty bir dişiňe satmapdyryn diýipdir, bilýäňmi? Ozam sen dişinde görýän zadyň biziň dişimize iki däne şaýat gerek, haklygyna ýa nahaklygyna. Kuran täýit etýärmi, sünnet täýit etýärmi? Şol ikisi täýit etse, onda şonda dogrulygyna delil. Ýogsa hem her bir aýdan kefi, onda hala hem haklygyna delil bolmaýar. Peşoň pygamber däli diýip. Hä, men zuň pes teleke zat aýtsa pygamber dä ihtimalyn, ihtimaly bar, şeýlemi? Teleke zat aýtsa, şerigatda ters zat aýtsa şoň pygamber däli çykýar şu zat. Ýok, indi men ustady, men bir zady düşünjek bolýan da Hajy ahun. Indi şol ustad äken näme nedaýy gaýrallah diýýär bir zat, pygamber Hudaýdy biz ýa Resulullah diýip çagyryp bilmeýäs, şeýle gürrüň bar, şeýlemi? Hawa dogry çagyryp bolmaýar. Ýok, indi men aýtsam çagyryp bolmaýar. Indi men bäzi laýwlar beter bir tahassusym-a ýok, ýöne bäzi laýwlarda zatlarda eşidýän, gulak asýan. Indi şol nedaýy gaýralla çagyryp bolmaýar. Çagyranyňda peýdasy ýok, ol öldi tamam, ony eşdenak diýýär. Oňam indi aýtjak bolýanym şu ölenden soňra meň gelipde dişime girip bilýä, ýa ýanyna baryp salam beremde meň sesimi eşidýä bir bir azajyk bir ştada şöbhe seň nezeriňe bamy ýokmy Hajy ahun? Wede dykgat wede dişiň gürrüňini edeňinçä diş diýenleri biz ýatamyzda Birinji aýat, galyben sure Zumerde Allahu ýeteweffel enfuse hine mewtiha. Allah Taala janlary alýar öljek wagtynda. Welleti lem temut fi menamiha. Ölmedik adam janyny alýar, Hudaý Taala ukuda diýipdir. Uklanda biziň ruhumyz çykýar. Çykyp nirä gitýär? Ruh aýlanmana gitýär. Ol ruhlaň arasyna barýar. Allah bilýär niräk barýandygyny. Ozan seň ruhuň mulagat etýär. Sen bu tada ýatyrsyň. Ozan oň dişde görmeklik bir eşitýär, eşitmeýänligimiň hiç dehalaty ýok musulman dogan. Ol aýry bir gürrüň. Ikinji nowada öli eşitýär ýa eşitmeýänlik yhtylaf, öli eşitýär ýa eşitmeýän yhtylaf gabryň ýakyndaky gürrüň. Hiç bir pygambar, hiç bir weli, hiç bir şehit ähli sünnetde daşdan çagyranda eşitýär diýen gürrüň ýok. Ozan şeýle şu gün çagyryp berler ahy. Şu çagyryp berende umumy suratynda daşdan çagyryp berler. Ozan şu taýdan bir ýakyndan Ha. Ýakyndan ýakyndan çagyrsaň ben Ha, ýakyna baraňda, gabryň ýanyna barýaňda, ýa gabryň ýanyna barýaň. Şu dada eşitýä ýa eşitmeýänlik gürrüň bar. Düşündirip bilýänmi? Şu dada eşitýä ýa eşitmeýänlik gürrüň bar. Ozam şu dada gabryň ýakynyna baranda, ha gabryň ýakyny sen eşitýä diýip, indi şu gabryň eýesine falany, sen maňa doga edewer, falan edewer diýmeklik bolsa, beýle bir zat sünnetde ýok. Biziň Reddul Muhtar diýip bir kitabymyz bar. Allama Şami rahmetullahi aleý, şoňa haşiýe ýazan Allama Rafi rahmetullahi aleý, Baby Zyýatul Kuburda, Reddul Muhtarda şuňa gürrüň açyp, bir adam gabrystana zyýarata baranda, Ve la tekulu ýa sahibel kabr, gabra baryp, eý gabryň eýesi, maňa Hudaýdan doga edeweri, maňa özüň diläweri, falan edeweri diýip aýtmar, belki diňe bir Hudaýdan dilär diýipdir, bilýäňmi? Olam şu taýdan gabyr eşitmeýänlik gürrüň ol bar jaýynda. Bize eşitýär diýen-de bar, eşitmeýär diýen-de bar. Ýöne eşitýär diýeniň bilen gabyrdan baryp barahym doga talap etmeli diýen gürrüň beýle bir sünnetde ýok musulman dogan. Ýok, indi ýok, indi ýok, ýok bolsa bolar. Indi men azajyk ştadym, men dogrusyny aýdaýyn, men owadan tesbin tutubilmän ýörün. Şu wagt şo tada pygamber eke gelip meň dişime girip bilýär, şygat gudraty bar şoň. Ýagny Allanyň yzny bilen, şeýlemi? Indi aýa şol bir men ýanyna daşdan-da dä, ýanyna gabrynyň ýanyna baryp, men şondan bir zat dilesem, eý, pygamber Hudaý, sen Allajandan bir dile meň tarapymdan maňa bir palan zady dile diýsem, ýagny şony et, eger eşidýän bolsa, şu jüre gudraty bolup bilýärmi pygamber Hudaýyň? Göze, gabryň ýakynynda barsaň, Azahun, gözde, gabryň ýakynynda eşidýär ýa eşitmeýär gürrüň bar diýdiň-dä ýaňy, adam eşit, giremki eşidýär diýeýli şony. Dogry dälmi? Eşitse, şol, jan. Gözde, gabryň ýakynynda eşidýär ýa eşitmeýärlik gürrüň başdaky adamlaryň hakynda. Pygamber sert derse-de eşidýär. Galanlaryň hakynda gürrüň. Hop, eşidýär, eşitse maňa kömek edip bilýärmi hom pygamber? Pygamber 2400 ýyl mundan ölüpdir. Hawa. Kömek diýen gürrüň ýok. Sen pygamberiň gabrynyň ýanyna baraňda, şo zady ähli boýunça akyldan göňde bir gürrüňde. Akyldan göňde bir zat gelen bolsa, diňe şo gelen ýerine goýmaly. Ähli sünnet boýunça sen pygamberiň gabrynyň ýanyna baraňda, Ýa Resulallah, men kyýamat gün şefaat edewer diýmeklige ejaza bar. Mundan göňde başga bir gürrüň men kitapda göremok. Akyl atyny şerigat meýdan çapyp bolmaýar. Şerigatda bir zat gelipdir, sen şo öli eşidýädiň akyldan göňde. Ölüp ýatan adamyň özi pygamber bolsun gabryň ýanynda ýüzde-ýüz eşidýär diýen akyldan görende Hudaý Tagala pygambere aýdansoň biz aýtýarys-da. Indi sen şundan göýäňde edafa bir kep aýtjak bolsaň, ştada şuny beýtmeli-dä bolýar, durmaly aga. Şätde dämi, şätde durmaly. Mundan artdyryp bolmaýar. Hä, pes onda Hazahun, pes hesap bilen. Pygamber Hudaý gabrynyň başyna baraňda setder-set eşidýär, ýöne biz kyýamat güni men şefagat et diýip bilýän şoňa. Mundan ýokary aýdybilmeýän. Şeýlemi? Weli aýtsam eşidýär, mundan ýokary aýtsam-da eşidýär Pygamber Hudaý, şeýlemi? Setder-set eşidýär. Hä, mundan ýok, aýtsa bolýan kyýamat Şunda şeýle Düşünýän Allah'ın gözde. Şunda malahy men haman diýen falany haja barýan, men ama Allah'ın da salamyny pygamber ýetire ber diýen. Baranda aýtmakmyň hiç aýby ýok. Ha, ýok düşünýän. Men diýjek bolýanym, o şu şony aýtýan, indi men şondan diläp bilýän ki, ýa pygamber Hudaý sen kyýamat gün meni şefaat edewer diýip bilýän. Şundan ýokary men aýtmak ejazam ýok. Şeýlemi? Mundan mundan göni men gören ýerim ýok. Şu gadar kitapda gelip. Ha, berekella. Sen sen gören ýeriň ýok. Weli baýyn hal, men ejazam bolmasa-da şundan ýokary men islejek şondan. Mysal aýtýan. Meň islän zadymy sen ýa pygamber Hudaý, sen şu dünýede-de sen maňa bir zat et diýsem, ol etmese etmeýär, weli meň ýani meň zadymy eşidýär, meň aýdyp duran zadym pes eşidýär, şeýlemi? Hop, bu gürrüň jaýynda. Hop, başla. Ýo, şeýle bolýarmy diýen indi, Hajahon, bagyşla, ben pikir edäm, Hajahon. Ýo, ýo, haýyş edýän. Bu gürrüň şeýle bolýar, ýöne mundan göni bar hem bir sünnet tertipde, heniz hemme tertibi gören ýerim ýok. Onda edasyny ejada bar diýen men göremok, ýöne görüň, Galan ölüň üstüne gürrüň etsene sen. Galan ölüle gabryň ýakyny eşitýärmi, eşitmeýärmi? Owalan yhtilafy gürrüň. Biz özümiz-de gabryň ýakyndan Hudaý Tagala haýsy bir ölä haýsy bir wagtda haýsy bir kebi eşitdirse eşitdiramaly. Biziň ygtygadymyzda şo. Ýöne şuň üstüne hä ölende öli eşitýän bolsa palany sen-de maňa doga edewer diýmeklik şeýle bir zat ýok. Ha, beýle ýok. Pes, ýo, ýok diýýäniň şony diýip bilmeýänmi, ol eşitmeýärmi, Hajy ahun? Eşidende-de diýmek dogry däl. Hä, diýmek dogry dä. Hä, pes diýmek dogry dä. Men aý diýmek dogry dä bosa bolsun diýip aýtsam pes eşitýä, şeýlemi Hajy ahun? Eger eşitýänden jümlesine galsaň hawa eşitýä, oň gürrüňi ýok. Eşitýä ýöne elinden zat gelmeýär. Berekella, o-da ştada men ony kitap açdym. Eşrefeli Tanybi rahmetullahi aleý ştada tewessul diýip barahym ulama jumhur ulamalar näme diýipdir? Üç surat bar diýýär. Awwalsy näme? Doga we istigateti. Ölini çagyrmaklyk kededenil müşrikin we huwe haramun. Eý müşrik kafirler kyýalak, ýa falany ogly görewer her ýerden her ýerden çagyryp dadamy ýetişewer diýip müşrikden kyýalak şu baryp öwlüýalar çagyrmaklyk özüni hazyr nazyr bilip özünden habar bilip bile kafirlaňky diýipdir. Ikilenji näme? Telebu dua minhu. Gulak as. We de heniz midem kitaby. Ölülerden telebu dua minhu. Doga talep etmeklik baryp tabarahym şol barahym adamlardan. O näme diýýär? Wa hada jaizun fi men yumkin talab ad-du'a minhu diýipdir. Bir adamdan şu jaiz bolýar ki, şondan ma doga edip, doga talep edip boljak bolsa. Bu da kim boldy? Pygamber Hudaý sallam boldy gabrynyň ýanynda. Wa lam yethbut fil meyyit bi delilin diýipdir. Biz şeýle bir zat bar ahim şu ölüm bar bärki ölülerden çagyrmaly diýen gürrüň doga etmeli bagşy doga etmeli diýen gürrüň Hiç muňa bir delil ýok diýipdir. Feýuhtassu hadal magna bil haý. Baryp doga et diýmeklik diňe dirä ýaraşýar. Ölülen dogry däl diýipdir. Kitapda gelen gürrüň şu näme? Indi Hajy ahun men senden bir haýyştym bar, eşidýäňmi? Indi şuň berekinde-de sen bir kitap gözle. Şuny men jawabymy tahududy aldym weli kamyl alybilmedim. Näme diýip? Sen diýdiň baga men jawabymy aldym ki aga men meselen pygamber Hudaýy diýip bilýän ýa pygamber Hudaý kyýamatda meni şefaat edewür diýip men şoňa diýip bilýän. Dogry dälmi? Nirden? Mundan Nirden diýip ýokarda bilýän? Ýa nirden diýip bilýän? Kyýamat Gabryň gabryň düýpjagazynda diýip. Gabryň başynda. Gabryň Evet. düýpjagazynda. Ama şony diýip bilýän. Mundan ýokary diýip bilýä diýilen gürrüň sen göremak diýýäň. Dogry dälmi? Ýok. Şeýle hop diýip bolmaýar. O men diýip bolmasa-da men mysal aýtýan, mysal aýtýan, diýip bolmasa-da men diýjek şony. Ýa pygamber Hudaý maňa bir gaw ogul ogul sen dile diläp alawor şu dünýede Allajandan diýjek. Indi sen şuňa bir kitap gözle men şeý diýsem pygamber Hudaýyň şygat gudraty barmy ki bir Hudaýdan şu şu wagt diläp şu dünýede maňa şuňa bir salyhy ogul berewor diýip şony diýmek diýmeklige ejazasy ýa gudraty ýa näme nämesi diýen barmy? Şuny bir sen şu wagt jogap berip bilýäňmi ýa men indiki laýwlaňda senden jogap alaýynmy? Aýdyp durmady. Men şeýle bir daşa üçin göremak, balygyny bilemak. Sen şol adamlar eken şu bolup etdi. Mine göremak açyk aýdaýyn o-da. Hanefi mezhebi şu gadar bar, pygamber hakynda o-da, galan ölüň hakynda hiç beýle bir gürrüň ýok. Şu durun ýa-da kitapdan okyp berdim. Şyfagat baryp talebi dua etmeklik fa pygamberiň öz hakynda şo dada başga hiç suratda jaýyz däl diýýär musulman dogan. Pes başga, başga ýerlere ewliýalardan, işanlardan, bulardan Hezreti Omar, Ebu Bekr bulardan men şony hatda isläp bilmeýän gabrynyň başynda, şeýlemi? Kitapda o jüre gürrüň ýok hawa. Hä, welin men şolara şu kefi aýtsam, şola eşidýärmi, ola-da eşidýärmi Ajahun şuna? Ýa gurun-da agam öde. Pygamberden başga Hezreti Ebu Bekr bir gapdan ýaty, Omar da ikişer bir gapdalda ýatyrlar. Onda-da şolardan dilemeli, şolara doga edewer diýen kep kitabymyzda ýok musulman dogan. Fakat pygamberiň hasasy. O da kabul. Hawa şeýle. Şolar hakynda-da ýok şu kitapda. Boldumy inşallah? Azahun boldy. Kelläňi agyrtdym bolýa salamat bol sagbolun gaýrat et bolýa. Allah towfyk bersin saňa. Salam sen gawy. Aman. Salam aleyküm. Jan sag. Men bir soalym bar Hacı ahun. Jan aýtyberäý. Hacı ahun şu vesile karar bermek de şu vesile birden bir neferden dileýäň de bir Hudaýa gowy gören bendesi şo. Şondan men dileýin eý Hudaýjan gowy gören bendesi sen Allaha ýakyndyryň. Maňa bir şafa ogul ber ýa merize şafa ber sen Allaha ýakyn diýseň onda bolmaýam şony akylly. Özi musulmanlygyň özi sen oturan ýerinden çagyryp ölüleri hiç bir öli daşdan eşitmeýär musulman dogan. Bu küllem bir batyl zat ýani. Düşündirip bilýärmi? Pygamberimiz pygamber bola bola, çaryýar bola bola, sahabalar bola bola hiç bir öli daşdan ýa falaýyn çagyr eşitmeýär musulman dogan. Wagty eşitmeýänligi sabyt bolandan soňra sen oňa doga et diýmekden hiç manasy ýok. Bu-da meň aýtýan gürrüňim däl. Hala kitap du, Mejmutul Fetawa diýýär. Allama Leknewi rahmetullahi aleý, Henefi mezhebiň kitaby, şeýle bir güýçli alym, bütin Türkmenistanyň hüjreleri şoň ylmy bilen ýörip dur diýýär Şoň 27-nji sefesinde şu öwlüýalary daşdan çagyryp doga et diýmeýän diýseň maňa doga edip ber diýen adam ýa pygamber men görüp dur diýen adam hakynda gürrüň soralanda hada rajulun fasidul akyda Şu bir adam iki öwlüýalar daşdan çagyrýa, goşa maňa doga edip ber diýip aýtýa, şul adam fasidul akyda diýipdir. Bel ýogşa aleyhil kufr, dinden çykmaklygy mümkin diýýär. Meger näme etdi? Onda eden işi diýýär, we fe inne sema'al awliýa an nida'i min ba'idin sabyt diýýär diýýär. Öwlüýalar diýýär daşdan çagyraňda diýýär, şo sesiň eşidýänligi diýýär, beýle bir zat sabyt diýýär diýýär. Kime sabyt onda diýýär? Wel ilmul kulli bi jemi'il bi jemi'il juz'iýati Hemme zatdan her bir ýerde habarly bolmak kimiň hassasy? Allatagalanyň hassasy. Biz şo başgaky ölüleň hakynda şeýle bir etigadymyz bolsa ki men çagyramda her wagt menden habary bar, maňa doga edip berýär, şu syfat Allatagalaň syfaty musulman doganym. Beýle bir zat asyl dogry däl ýa. Ikilenji salym şu Hemze bilen Nebidi ne getirmeýär şuny? Hemze bilen Nebidi. Ýaňa taze bir geldi. Nebidi we de Hemzejan geljek bolsa gelsin inşallah hyzmatynda. Ol Molla Metin Pälwan geljek bolsa hyzmatynda. Ol Hajy Nebidi men getirjek ol biraz has bir muratlama şu taýdan getirjek. Ýaňa geldi derrew çykaryp gördüm Men şony. Haýygat Allah şaýat iki nefer bolup geldi kim kimligini bilmedim. Çykaryp goýberdim. Çykamdan soňra hem şeý diýdiler ki, bilýäň, bir nesi özüm şo myka diýdim. Şoluň bilen ony çykarjak men Hajy Nebidi getirjek men. Kem maňa bi edebi bi ehtiramy etdi. Bu ikisini de getirjek ki, bu ikisi bir iddia edip durly fezaý mejazyda, men kitaby öwün alapdyr Molla Metin musulman doganymyz. Şu taýdan inäle kim kesipdir, hyýanat edipdir diýe. O tarapdan ýaňky ol musulman doganymyz Hemze doganymyzdan bir ylym öwrenjek bolýas bar ahyrynda bir zarf meýar diýip bir gürrüň bar şony biz bilmeýän şekilli şondan bir zat öwrenjek bolýas dogrusy. Ol ölüleri çagyrmakda da sabyt etjek diýýär bilýäňmi? Şony öwrenesimi gelýär, şonuň üçin çagyryp dur ikisini. Hajy Nebit geljek kim bolsa? Eý, tanşym sizden kän. Jan. E tanşym sizden kän montezer durdy saňa şu. Men barjak Metin bilen Hemze. Men barjak diýip aýdamak musulman dogan. Men olaň laýyna barjak diýip aýdamak. Men Ýa men olaň laýyna eger barjak diýen bolsam, odam göz üstüne dogry aýtýarsyň. Men barjak diýip aýdamak. Hop. Bolýa bolsa hoş. Bolýa musulman dogan. Allah ýaranyň. Saglyň bolly. Bolýa bolýa. Assalamu alaykum. Hop, ýazgylara baraýdy. Ya Rabbel Alemin. Sewmäň, musulman doganlarym, sewmäň. Ola sewýäli biz sewmäýliler. Biz ola sewip durlar, biz sewsek biziň ola bilen näme parhymyz bar ahy. Hop. Tada ýaňky Mowlana Muhammed Serbazi rahmetullahi hakynda aýdan kepimi Önünde şo wagt ylmy ýokmuş çykmy. Soňram bilipdirmi diýýär. Musulman doganlar bolýar. Her kimde bir tahkyk bolýar. Adam tahkygyny ýalňyşmasy bolýar. Her bir meselede bolsun. Ine kem diş doldurmaň üstünde gaty şiddet bilen dogry däl diýip duran kim? Tewen ahun tagsyr Inçeme ýyllap gygyryp gezdi. Wehhabi diýip. O tarapdan Külen ahun tagsyrlady. Hatda Zahidana name ýazdy. Gaty-gaty kepleri-de aýdypdyr. Emma soragyny takyk etdiler, gördüler, delilleri öwürdiler. Küren ahun tagsyr bir taryhy kep aýtdy. Näme dolanýaň diýende, Ymam Azam dolanypdyr diýipdir. Ymam Azam Ymam Azam bolup fetwasyny öwürip alan ýeri bar. Haýsy bir mesele bolsun musulman doganlar. Bu meselede şo borum. Haýsy bir alym bir zat takyk edipdir, soram takygyny artdyrypdyr, ýagdaýlara seredipdir, soram başga fetwa beripdir. Bu hiç bir ilatly zat däl musulmanda boldy. Onlara barmadym, başga bir ýere girdim. Hop. Hawa, bir tane bir musulman doganymyz Gurbanlygy gysdy almaklyk. Hiç bir irade ýok, gysdy alsaňyz baryň gysdy alyň. Haýsy bir ýerde-de bunu sorag etdirdi. Haýsy bir ýerde gurbanlyk çalynýan bolsa, şu gurbanlyk çalynmaka barahym hak etmek dogry däl. Gurbanlyk çalmak dogry däl. Eger çalanmasaň, gurbanlyk saň boýnuňa wajyp bolup durmasa, eda bolmaýar, täze bir ýerde çalmak bolýar. We oba bolsa bir zat bolsa, onda gün dogandan soňam çalsaň beter gowy, daň atandan soňam çalsaň-da, ejady musulman. Ýa-da adamlar getireli. Assalamu aleykum. Wa aleykum assalam. Hany olan gawmy? Hayır. Assalamu aleykum. Salam aleykum. Wa aleykum assalam. Tamam atıyorsun. Hafız gawmy ýagşymy sabadyň? Gaw elhamdülillah gaw. Gawmy halyň? Arma la kuwat. Bar bir hal. Din sağ. Jam musulman doganym. Aýda işiň bolsa. Bir soragym bardy Hafız aga. Hawa. Şi emmamaň tuly näçe bolmaly? Iki rowaýat bar. Bir üç ýarym, bir-de alty. Hawa. Ýa üç ýarym bolmaly, ýa alty metr bolmaly. Aha, 6 metr. Ýa 3 ýarym ýa Bir de şu gurbanlyň. Ha, biziňki şo 3 metr ýarym şular. Hawa. 3 ýarym. Ha, biziň sellämiz şo 3 metr ýarym şo. Aha. Şu onam gurbanlyň şeraýaty näjüre? Gurbanlyň gürrüňi beter uzak da, sen näme menden sorasaň özi? Sen kime düşýänden soraýaň? Ýok, şu hetden hesaby. Hadden samy 20 mysgal gyzyl. 20 Ýa bir ýoldaşym barda, molla, äý şu selle goýjak diýýär, ol garrap adam. Hop. Şol indi selle goýjak diýdi, şo sory diýdi, dogrusy. Ýok, aýby ýok. Bizde öz aý bir Selle fakat ahunlara Onam şu Gurbanlyň-da bir şeraýt Gurbanlyň gürrüňi uzak gürrüň eşidýäňmi? Gurbanlyň gürrüňi bir uzak gürrüň diýýän. Azajyk zat däl. Ýöne 20 mysgal gyzylyň bolsa, ýa 20 mysgal gyzyl bilen şu malyň bolsa, puluň bolsa, satjak diýip goýan zadyň bolsa, şulary üýşürseň, şo 20 mysgal gyzyl iki sany 120 million edende bolýar. Şoňa ýetse çalmaly, ýogsam çalmak gerek däl. Çalsaň-a sogabyň, çalmasa-da günäkärçiligiň ýok. Boldy, sag bol, Taňry ýalkasyn. Bolýa musulman doganym, özi Alla ýaranym bolsun. Hop. Kim? Çarymyz da gödeşip ýatyr biziň. Hudaýa her gezekde çarymyz da başlady. Çarymyzy getirse çykaryp bolanok. Olam muşkul şady. Çaryň getiresiň bolýar ki, çaryň getireni çykaryp bolanok. Çarym agzyndan ot alyp gelýär, bilýäňmi? Salam aleýkum. Salam aleýkum. Wa aleýkum assalam, ahun näde? Tamam, Ýagşy mama, näde? Gowan mahalla. Gawal. Tam zaman Şu gurbanlykdan gürrüň berjek. Gurbanlykdan men zor gürrüň berip durun. Şu wagtda 7-8 bölek gürrüň goýdum. Story suratynda men zor goýup durun. Ha, goý da. Çeşme inşallah. Men kamil puşasyny goýaýyn bolýarmy? Kamil puşasyny goýaýyn. Ondan inşallah şony. Ey, eti kendip öldürseň näzire şu jarýany. We-de semizräk mal almaly, daýawrak mal almaly, imal. Gulak aýtýan Wede şu wagt bir maly şuň etinden çürem öldürseň şu sygryň eti kän diýip öldürseň şu näzire bolýar diýýär. Sogaby ýok Ýa toklyň öyle ýa toklyň eti az diýip öldürseň o näzire sygryň eti kän diýip öldürseň o näzire bolýar. Niýetiň et bolsa gurbanlygyňda sogap ýok. Elbetde wede semizini alýaň, goýundan bolsun, sygyrdan bolsun, şony ertir kyýamat güni Hudaý tarap imanly sataşsak, Şu mal-garalarymyz bize aýak-ulagy boljakla. Şonda kyýamat gün meň derdime deger diýip şoň temizini alsaň, niýetiňi şoňa dogrulamaly, eti-de metjany-da nesip etsin saňa. Ýok, diňe şoň eti diýip öldürseň, onda onda sogap ýok. Dogry däl-de. Hä, boldy, boldy, sag bol. Eliňe saglyk ahunda. Sag bol. Bolýar, bolýar, bolýar. Aralarynda bir gürrüň bolup duran bolmaly. Gümänim şony açdylam näme? Hop. Baraýly. Çarym indi getirsek boljak-da. Dört-bäş daga bar, soňra öz hotpot çykar. Çarym garaz ot alman gelen bolsa ýagşy. Çarym saklap bolana. Hany göräýli. Näme eken? Salam aleyküm. Salam aleyküm. Salim gawmyň? Sesiň gelmän, o ýene-de. Ýene sesiň gelenak. Ine, çenem. Salim bolman nu. Hop. Ya samadım. Salam aleyküm. Kimki dogry, kimki galatdygyny şöyle bilýärmi? Başla bunlara. Can, pälwan. Wah. Özleri oňuşman öňünden guramlaýyn. Agay Ramazany izledi. Orayly 4-5 dagyga bar. Bir sagat dolmana 4-5 dagyga bar. Hop. Gelmesi kyn boldy muňa baraý. Ýazga bolaýdy. Aşağı. Dikkat ediň wede, ejara ýer alýarsyň, ejara ýer alaňda üşürini ejara alýan berýärler. Men ýerim ejara beripdirin, menä tapman beripdirin. Men ejara beremden soňram oň üşüri maňa asyl degişikli gürrüň däl musulman dogan. O şey ekýän adamsy. Men pulumy aldym, sawuldym, tamam bolup gitdi. Elbetde ortak bolsaň, üçden bir bolsaň, ýa-da dörtden bir bolsaň, onda öz araňyzda näme gürrüň etseň, şoňça gürrüň edip goý. Aga ortakmy? Men ortak eken, üşür bilen işim ýok. Özüň ber diýseň bolýar. Öz araňyzdaky bolan gürrüňe görä bolýar. Ýogamda her kim öz hakyny bermeli diýse-de, ony şo suratynda bar hem öz araňyzda gürrüň. Ejarada o jüre gürrüň külen ýok arada. Başga näme diýipdirler? Köplenç bilen ýazylan zatda ýürek agyrla. Sada-da bir gözüňe döneniň biri Hafez nokte ýolmy. Meň adyma pej açypdyr. Hakan Allah hidayet etsin. Hakan. Allah hidayet etsin. Bagyşlaň muňa hemmesi. Ýöne ýürek agyrlaryny aýdyp durlar. Sorag ýok diýen ýaly içinde. Hop. Göreýli. Täze bir saat bolup bardy musulman doganlar. Alan eken bir tikin bolsa gerek. Men inşallah giderin ya maşallah inşallah ta ömür berse gelerin inşallah. Bolýar. Musulman dogan geldi. Selamun aleyküm. Ana oglan, sesim barýarmy? Sesim baranaky. Hop. Sesim barýarmy? Ses gelmedi mutasbana. Agaýe. Hop, Osman doganlar. Bir sagat doldy tagryban. Allah nekem päksin gurar. Inşallah men live gat edeýin, muny save edeýin inşallah. Jediden.